الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين Sadakallahu Mawlanal Azim. Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutadayyin musalman braderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 49 lenji dersi, 49 lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň leşgeri Yslamy Şam we serhadaty Farsga ibermekliginiň beýany. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu wagty ki Jeziratul Arab fetih bolandan soň tamamy murtaddinleriniň özi wapas dini islama dahyl bolup baýragy islamyň tagtyna gelenden soň Yrak tarapa Hazreti Halid ibn Walid razyýallahu taala anhuny ba hamraýy kumandanlary bilen takryban 20 müň nefer leşgeri islam bilen iberipdi ki bular takryban zarfy 2 ýylyň içinde Yrak we Serhadaty Farsy fath edip Bularynyň özi kamýaplyga ýetişdi we yslamyň baýragyny Yrakyň tamamy wilaýatlarynda we Serhadaty Farsda serbulend etdiler. Ondan soň sahabaý kiramlaryň meşweresi bilen Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň programlaryny Dini yslamyň programy ki alemi program jahani din bolmaly dini yslamyň ozi tamamy jahanga neşr etmeklik üçin Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu leşgeri yslamy Şam tarafa we serhadaty Ruma ezam etmeli boldular. Sahabaýy kiramlar bilen meşwere edenden soň, istihara edenden soň we tamamy Jeziratul Arapdaky musulmanlarga başumuli Ýemen tamamy memleketlerdäki musulmanlarga jihada tarap targyb we teşwik berenden soň ahista-ahista leşgeri islamy Şam we Serhadaty Rum tarapa ibermeklige şuru etdiler. Awwalyn leşgeri ki, şul deste-jem'i leşgerleriň içinde ezam bolupdy, leşgeri Ýezid ibn Abi Sufýandy. Ýezid ibn Abi Sufýan Bularynyň özi leşgeri islamyň bir ketdeken sipahsalary, bir bagaýrat u başahamat, jawan we her kança dilir u şuja edermen pahlawandylar. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu leşgeri islam Medine-i Munawwara jem bolandan soň Ýezid ibn Abi Sufýany öz ýanyna çagyrdy we bularga aýtdy ki, seni Serhadaty Rumyň we Şamyň bir ketdeken wilaýaty Dymyşk diýen mantyka seni iberjek diýdi. We hemçenan Seniň matahtyňda 8000 leşgeri islamy. Başumuly kahramanlar bilen, pahlawanlar bilen, başumuly kumandany jeňler bilen 8000 nefer seniň baýragyň aşagyna berip, seni emiri leşger mukarrar edip, seni Dymişk diýen mantyka, Serhadaty Ruma iberjek we şo ýere baryp, Allah subhanehu we taalanyň dininiň serbulentligi üçin sen jihada şuru etginiň diýdi. Wagtyky Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radiyallahu taala anhunyň takryban 7 müňden 8 müňe çenli leşgerleri amada boldy. Bularyň hemmesi öz asbabu zadu rahilelerini amada etdiler. Rugsat bolmaly boldy. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu özleri berahi rast Ýezid ibn Abi Sufýany öz sawarysyna mindirip, gapdalynda pyýada Hudaýaryň aýdyşmaklyk üçin ta Medine-i Munawwaranyň Saniýetul Weda diýen jaýy bardy. Şo ýere çenlin bulara Hudaýaryň aýdyşyp bir azrak nesihatlary beýan edip ibermeli boldular. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu 8000 leşgeri islam be serkerdegiýe Ýezid ibn Abi Sufýan bulara ferman berdiler ki sizler mantykaýy Dymyşka baryp jihady şuru ediň we gitjek pellelerinde paýy-pyýada gapdallarynda nesihat edip ta Seniýetül-Widagaça kança müň gadam gapdalynda bile ýöridiler we bularga her kança arzyşly nesihatlar etdiler. Dakyk mutawajjy boluň. Awwalky eden nesihatlar şuldy ki, Eý Ýezid! Abi Sufýanyň perzendi, Allah Taala saňa fazlu ihsan etdi, saňa iman nesip etdi, saňa emiri leşger bolmaklyk nesip etdi, saňa hidaýat-u towfyk berdi, 8000 leşgeriň üstüne seni serdar aýlandyrdy. Awwalyn nesihatym şul ki, Sen itaatga pabent bolganyň, nämeiki Huda we Resuly ferman beren, şoňa itaat edip öz wezipäňi piş alyp gitginiň. Eger wezipäňde seniň özüň kembutlyk etseň, seý raftar etmeseň, Seniň makam-u mertebäň pes bolar-u, seni öz wezipäňden mazul ederin diýdi. Garaň, Emirül Mu'minin Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu owwal bilen öz iberýän emiri leşgerlerine tahdid etýär. Wezipäňde seý pabentlik etmeseň, wezipäňi seý berjaý etmeseň, mes'ulatlygyňy kema hakkuhu ada etmeseň, 8000 leşgeriň emirliginden seni mazul ederin we seniň jaýyňa ýene bir kumandany mukarrar ederin diýdi. We eger wezipäňi Allah Tagalaň ryzalygy üçin kema hakkuhu enjam berseň, Allahnyň nezdinde Ummatyň nezdinde dünýä we ahyretde makam-u mertebäň belent bolar diýdi. Bul awwalin eden nesihatydy. We ikilenjisi aýtdy ki, Eý Ýezid ibn Abi Sufýan, takwany mahkem tutgynyň, takwanyň özi seniň muwaffakyýet we kamýaplygyň razydyr diýdi. Çünki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdan, Ittaqillah fe innet takwa Takwalyk etgeniň fe innet takwa ra'su kullu amrin Pes bişek takwalyknyň özi her bir ýagşy işleriň başydyr diýdi. Şol jähetden men sen takwalyga perman berýärin, takwalygy mahkem tutgunyň diýdi. Üçlenji nesihatym şol ki, Seniň özüň kowumperestlikden ijtinap etginiň diýdi. Öz kowumlaryňy, inagalaryň goltugyňa tartyp, başgany uzakda goýmagynyň diýdi. Her ýerde ki kowumperestlik u taassup peýda bolsa, o ýerde iftirak u naittifaklyk, uruş u jenjel u derbederlik u betnamlyk peýda bolýar. Şol jähetden leşgerleriň muttahit bolar ýanak, hemmelerini bir gözden görginiň, Öz. hyşyň, akarybyň, bigana, her kim ki seniň leşgeriňde bar, hemmesini öz doganyň şekilli görgeniň, taassupdan içtinap etgeniň diýdi. Bul üçlenji nesihatydy. Dörtlenji nesihaty, Her wagty ki leşgerleriňi jemläp nesihat eden pyllasynda bularga düşünli gürrüň aýtgynyň diýdi. Gepi has uzyn edip, bazysy düşse, bazysy düşman galmasyn, hemmesiniň kellelerini açgynyň we hemmesi düşüner ýanak am fahym, fasahatu balagat bilen muhtasar bularga nesihat etginiň. Hemmesi kelleleri açylyp, gepiň hakykatyna düşünip taşwik bolar ýanak diýdi. Bäşlenji nesihatym saňa şul ki, öz aýyplaryňy awwal bilen islah etginiň diýdi. Özüňde kaýsy aýyp bar bolsa, kembutlyk bar bolsa, öz aýbyňy islah etginiň. Öz aýybyňy yslah edip gezmekligiň leşgerleriň öz aýyplaryny yslah etmeklige sebäp bolar diýdi Subhanallah. Nepbela behterin arzyşly gürrüň beýan etýär. Hemmelerimize malum ki, bir kowmuň alymy, bir kowmuň moýsefidi, bir kowmuň arbaby, bir kowmuň serdary özüni yslah edip, Özüni takwalyga barabarlap, öz aýyplaryny yslah edip gitse, gezse, tamamy gören adamlar oňa iktyda etýär, oňa yhlas etýär, oňa muhabbet etýär. Moýsefit bolsa mana bu rakam moýsefit bolsun, arbap bolsa bu rakam arbap bolsun, serdar bolsa bu rakam serdar bolsun. Hemişe haýyr işlerde özi öňde, hiç birle şer işiň ýanynda görünen ýok we her kimi şer işlerden gaýtarýar we özüni yslah etýär diýip hemmäniň muňa iktyda etmekligine sebäp bolýar. Şol jähetden sen owwal bilen özüňi yslah etginiň diýdi. Sen 8000 nefere emiri leşger bolup otyrsyň. Eger özüňi yslah etmän, leşgeri yslah etmeklige tarap seniň özüň mutawajjy bolsaň leşger seniň aýdanyňy etmez diýdi. Öz aýyplaryňy kontrol etgeniň we özüňi yslah etgeniň diýdi. Bul bäşlenji nesihatydy. Altylenji nesihaty şul ki, bäş wagt namazyňa pabent bolgunyň diýdi. Bäş wagt namazyňa pabent bolmasaň Allanyň nusraty saňa gelmeýär. Seniň leşgeriňe gelmeýär. Çünki Pygamberimiz aýdan, As-salatu imadud-din. Femen akamaha fekad akamed-din, we men hadamaha fekad hadamed-din. Namaz diniň bir ketdeken sütüni, her kim iki bäş wagt namazyny tahareti kamyl bilen, kyýam-u kyraat, ruku, sujudy kamyl bilen, tamamy erkan, faraiz, wajibat, sünen we mustahabbatlary bilen ada edip ýörse, onuň zindegisiniň her her abatlarynda kamyýaplyk bolmaly, yzzet bolmaly, abru bolmaly, haýyr bolmaly, bereket bolmaly. Şol jähetden namazlaryňa özüňem pabent bolganyň we leşgerleriňi hem namaza pabent etgeniň diýdi. We ýedilenji nesihatym şul ki, her wagtyky duşmanlaryň namaýandalary seniň ýanyňa gelse, sulh etmeklik üçin ýa Rumyň, Şamyň, Janyby mukabylyň habarlaryny saňa ýetişdirmeklik üçin gelse, sen duşmanyň namaýanda-u kasytlaryna, haýatlaryna, olarga ýagşy rawiýe etginiň, olar bilen tunt rawiýe etmeginiň diýdi. Bol yslamyň ýagşy ahlakynyň, yslamyň ýagşy nyzamynyň, yslamyň, ähli yslamyň ýagşy raftarlarynyň Neşr-u işaat bolmaklygyna sebäp bolýar. Şol jähetden her wagty ki seniň ýanyňa duşmanyňyň, muhalyflaryň kasydy gelse, egerçi olarda kaýsy aýb-u muşkül bolsa, bazy hem çeşimpoşlyk-u tasamuh edip, olarda ýagşy rawiýe etgeniň, ýagşy ahlak etgeniň, olarga ýagşy izzet-u ehtiram edip, olaryň her-her sowallaryna jogap berip goýberginiň diýdi. Bu sekizlenji nesihatym saňa şul ki, seniň özüň hatdan imkan köşüş etginiň ki öz syýasy razyňy, asraryňy duşmana paş etmeginiň diýdi. Kumandany jeňleriňi aýtgynyň, tamamy leşgerleriňi aýtgynyň, azaý şuragy aýtgynyň, Syýasy razlaryňyzy, nyzamy razlaryňyzy, öz ortaňyzdaky neperleriňiziň tedady we şonuň şekilli meşwereleriňiz razy syýasyňyzy hergiz duşmana paş etmäň diýdi. Ana muňa her kança mutawajjy boluň diýdi. Dokuzynjy. Nesihatym şul ki, şul kumandany jeňleriň bilen, seniň şu 8000 leşgeriň içinde sahabaýy kiramlar bar, Pygamberimiziň desti awwal şagirtleri bar, moýsefitler bar, serdarlar bar. Bulary jemläp, her bir muhim işlerde meşwere algynyň diýdi, muhim. Işlerde haýsy bir möhüm ýere hüjüm etmeli bolan pillesinde bulardan meşwere algynyň, çünki Allah Tagalaň fermany, Ve şawirhum fil amr. Eý meniň mahbub pygamberim, sen sahabalaryň bilen meşwere edip seniň özüň din yslamyň işini piş alyp gitginiň diýip, öz pygamberine hem meşwere etmekligi emreden, şol jihetden Kuranyň şul hidaýatyna mutabyk men saňa ferman berýärin ki, Sen muhim işlerde öz kumandanlaryň bilen, ýaşulularyň bilen, leşgeriň içindäki karşynaslar bilen, syýasy, röwşen pikirleriň bilen meşwere algynyň diýdi. Nepbele arzyşly nesihatlar etýär. Bul nesihatlaryň özi Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň her kança Hakim, danyşman, karşynas, syýasylygyna we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň wakyýan janyşin bolmaklygyna mynasyplygyna bularyň bul nesihatlary delalat etýär. Onlenji nesihatym şul ki, Tamamy mes'ullaryňa aýtgynyň ki, her kaýsysy kança leşgeri ki onuň matagtynda bolsa, şo leşgerleriň hemmesiniň weziýetlerinden agah bolsun we hemmesi barada öz mes'ulyýetini ada etsin diýdi. On birlenji nesihatym şul ki, Seniň özüň paýradarlaryňa dakyk mutawajjy bolganyň, her kança edermen neperleri, muhim neperleri duşmanyň muhytyna baran pyllasynda paýradarlaryňyzy her kança munazzam ediň, paýradarlaryňyz zaýyf bolmasyn, kawy-kawy neperleri paýradar goýuň, taki duşman sizleriň üstüňize şebhun urup, nabelet ýerleriňizde hudaýnahasta kaýsy bir muşkilata sizleri muwajih etmesin diýdi. On üçlenji nesihatlar Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu anh'ın şul teki şul afratlaryňyzda 8000 nefer iki seniň matahtyňda bar we her kaýsynyň kumandanlary bar. Kumandanlaryndan we şonuň matahtyndaky leşgerlerinden her kaýsylaryndan duşmana gelen pillasynda duşup ahwallaryny soragynyň diýdi. Äý, men seniň kumandanyň bile gepleşerin. Seniň bile gepleşere wagtym ýok. Seniň ketdäň gelsin, seniň kumandanyň gelsin, emiriň gelsin diýip, ol leşgeriň içindäki bir maýdarak, bir kižžik afratlaryny hem seniň özüň özüňden uzak etmeginiň her haýsynyň näme muşkuli bar bolsa, seniň ýanyňa gelse ýa habar etse, sen ony öz ýanyňa getirip muşkullerini sorap, muşkullerini hal etginiň diýdi. We şunuň şekilli her wagtyky duşman bilen mukabala bolan pilläňde on dörtlenji nesihatlary duşman bilen mukabala bolan pilläňde owwal bilen özüň şujaatyňy, gaýratyňy Görkezginiň duşmana diýdi, Taki seniň leşgerleriňe bir ruhyýa, bir kuwwa-i batyny hasyl bolar ýanak ki biziň kumandanymyz, biziň emir-i leşgerimiz närakam gurbanlyk berýär, närakam gan dökýär, özi he-e yzda oturyp bizlere perman berip oturan ýok diýip hemmesiniň gaýraty joşa geler ýanak özüň merdanalyk bilen öňe düşüp, Öz gaýratyňy, şujaatyňy duşmanyň mukabalasyna hem görkezginiň we öz leşgerleriňe hem sabak berginiň amaly diýdi. We şunuň şekilde kança nesihatlary Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu, Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radıyallahu taala anhu edip 8000 leşgeri bularyň baýragynyň aşagyna berip, bulary iberdiler Dymyşk tarapa, Şamyň Dymyşk diýen mantykasyna. Ikilenji leşger Hazreti Şurahbil bin Hasene radıyallahu taala anhu bulary öz ýanyna çagyryp, bularga 4000 nefer musallah nefer bularga berip, tamam zadu rahilelerini amade edip, bularyny soň ikilenji mertebe bir näçe günden soň rugsat etdiler. We bulary iberjek pillasynda hem gapdalynda, pyýada, munuň elinden tutup hemsapar bolup, ta Hudaýaryň aýtýan ýere barynçan nesihat edip bardylar. Aýtdylar ki, Eý Şurahbil bin Hasana, men haýsy gün Ýezid ibn Abi Sufýanga eden nesihatlarym, eden nesihatlarymy sen eşitdiňmi ýa eşiden ýokmy diýdi. Şurahbil bin Hasan aýtdy ki, ýa Amirul Mu'minin eşitdim, men siziň ýanyňyzda bardym şo pillesinde diýdi. Aýtdy ki, şol nesihatleri kema hakkuhu sen hem enjam berginiň diýdi. Ondan daşary başga hem birnäçe nesihatlar berdiler. We bularga aýtdylar ki, sen Tabukdan baryp jihady şuru etginiň diýdi. Tabukdan şuru etginiň, Tabukda fatah hasyl etseň, Bulka diýen mantyka bargynyň, Bulkada fatah hasyl etseň, ondan soň Busra diýen mantyka bar ki, duşmanyň serhadynyň kalby bolýar, şo ýerde baryp seniň özüň öz jihadyňa dowam berginiň ta ki meniň fermanym saňa ýetişinçan diýdi. Bularyny hem rugsat etdiler. Üçlenji leşger Abu Ubeýde bin Jarrah Aminil Umma radiyallahu taala anhu. Bularga hem takriben 5000 ila 6000 leşger bularga berip, bulary üçlenji mertebede iberdiler. We bularga hem hu ve hu şol nesihatleri ki awwal beýan bolupdy şolary aýtdy. We ondan daşary bir kança nesihatleri bularga hem beýan etdiler. We ýene aýtdylar ki, seniň leşgeriň içinde Kaýs ibni Habire binni Mes'ud diýen bir dilawar şahsyýeti hem bile goşdum diýdi. We şuny hiç billesinde gapdalyňdan ýazmagynyň betawry muawin seniň ýanyňda şunuň özi işlesin diýdi. Soň bir Kaýs ibni Habiraga hem meşwere berdi, nesihat etdi, sen hem hiç billesinde Abu Ubeýde binil Jarrahdan öz meşweräňi, öz ýagşy hemaýat we hemkarlygyňy daryg etmeginiň, Bular aýtdy ki, Ýa Amirel Mu'minin, Allah Tagalaga kasam içip ahd berýärin, ta wagty ki bedenimde katreýi hun bar, öz şijaatu, gaýraty ki Allah Tagala maňa beren, Allah Tagalanyň dininiň ýolunda gurban ederin we siziň aýdan fermanyňyza mutabyk jihad ederin diýdi. Subhanallah diýiň bawazy beren. Bil-ahyra bularyny hem iberdiler. Dörtlenji mertebede Amr ibn al-As radiyallahu taala anhu bularynyň özi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň wagtynda haýsy bir ýere amil mukarrar bolan te amili üşr zakat mukarrar bolan te. Bularga peýam iberdi ki, seniň özüň şol wezipäňde durjakmy? Ýa bolmasa Medinä gelip leşger islamy alyp sen serhadaty Ruma tarap jihada gitjekmi? Saňa men ihtiýar berýärin. Çünki ol wezipany saňa pygamberlerimiz tabşyryp gidipdi. Eger şo wezipede durjak diýseňem saňa ijaza bar. Eger gelip maslahat bilseň, Medinä gelip, Medinedäki leşgerleri alyp, Rumyň, Şamyň hylafyna jihada gitjek diýseň saňa ihtiýar bar diýdi. Wagty ki Amirul Mu'minin Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu anhu'nun mektubu haty Amr ibn al-As radıyallahu anhu'a ýetişdi. Amr ibn al-As radıyallahu anh bunu okyp görüp, ehtiram etdiler. Jogabynda ýazdylar: "Ya Amir al-Mu'minin, meniň özüm İslamyň oklaryndan bir ok bolýaryn" diýdi. Yslamyň oklaryndan bir ok bolýaryn. Allah Tagaladan soň meniň ihtiýarym çünki sen Emirül Mu'minimiz sen diýdi. Allah Tagaladan soň meniň ihtiýarym sende. Meni kaýsy ýerdeýki haýr bilseň, kaýsy ýerdeýki Yslamyň haýry bolar ýanak bolsa, kaýsy ýerdeýki diniň haýry bolar ýanak bolsa şo ýere meni atyp goýberginiň men şo ýere giderin diýdi. Subhanallah diýdi awazy bilen. Boldy sahabalaryň itaaty, sahabalaryň fermanberdarlygy, sahabalaryň yhlasy. Wagty ki bularyň jogabyny eşidenden soň Hazreti Emirül Mu'minin Ebu Bekr Siddik radıyallahu anh aýtdy ki, onda sen gelginiň diýdi. Bulary Medine-i Münewwere alyp geldiler. Bu 6000 nefer bularga hem berip, bularyny Falastina iberdiler. Çünki Şam we Falastin Urdun, Dymaşk, Hems hemmesi öpülläsinde bir kalamrawdaty. Falastin hem şol Şamyň mutaallykyty. Falastin diýen mantykaga Hazreti Amr ibn As radiyallahu ta'ala 6000 leşger bilen bularyny hem iberdiler we bularga hem şol nesihatleri ki öňki doganlaryny sypahsalarlarga edipdi şol nesihatleri bularga hem edip bulardan hem ahd alyp Bulary törtlenji mertebede iberdiler. Hulasa bu leşgerleriň tört emiri leşger, her kaýsysy 7000, 8000, 6000, 5000, yzyndan soň kömeki baranlar bilen takryban 30 müň leşgeri islam Şam we serhadaty Rum tarapa ezam boldy. Wagty ki bularyň özi ýolda her ýerde ki muzahymatçylyk etýän kafirler bilen mukabele edip, jihad edip, her kaýsylary öz aýdylan, tabşyrylan mantykasyna barynçan bularynyň özi bardylar. Wagty ki bul habary Rumyň özi eşitdi. Kaýsary Rum, Rumyň patyşasy eşitdi ki, musulmanlar tarapdan tört leşgeri azymyň ozi ezam bolupdyr tört mantyka. Munuň özi hem öz kabinalary bilen we öz parlemany bilen meşwere edip, tört azym leşger bular taýýar etdi. Kaýsar Rumyň öz dogany bardy, adyna Tazrak diýerdi, bul wezir defaýy saltanaty amparatury Rumdy, 90 müň nefer muňa berip, muny Falastin tarapa Amr ibn As razyýallahu anh mukabylasyna iberdi ki, 6 müň neferdi, mukabylyna 90 müň nefer Rumyň özi iberdi. We ikilenji serdary Jürje bin Nawzer diýerdi. 40 müň nefer bilen Ýezid ibn Abi Sufýanyň mukabylasyna iberdi ki, munuň neferi 7 müňden ila 8 müň nefere çenli-inti. Rakys diýen bir serdary bardy Rumyň we 50 müň nefer bilen muny Şerahbil bin Hasana razyýallahu ta'ala mukabylasyna Urdun tarapa iberdi. 50 müň leşger bilen ki 5 müň nefer bardy Şerahbil bin Hasananyň. We törtlenji serdaryny Rafika bin Nesturis ýa Kafkar bin Nesturis diýerdi, 60 müň nefer berip, muny iberdi Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu anh mukabylasyna Hims diýen mantyka iberdi. Hulasa Musulmanlaryň ezam bolan leşgeriniň tedady Şam we Rum tarapa 30 müň neferdi takryban. We ikileku 40 müň nefer Rumyň leşgerleriniň bul musulmanlaryň leşgerleriniň mukabylasynda şul tört ýerde amada baş boldular u mukabyla etmeklige bularynyň özi teýýar bolup durdular. Inşaallahul aziz tefsili wakyalaryny aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Garaň, sahabeý kiramlar närakam jihad etdiler. Närakam gan dökdüler, närakam fidakarlyk görkezdiler, närakam yhlasu, muhabbatu lillahiýet bularyň kalplarynda bardy. Şol jähetden ikileku 40 müň leşgeri kuffar, leşgeri imperator Rumyň mukabylasyna takryban 30 müň nefer bolup bardylar. Amma bazy hem kamýaplyk, fathu, nusrat bularga nesip boldy imanu yhlaslarynyň berekedinden. Allah subhanahu wa taala bizlerge hem sahabalaryň gaýraty, sahabalaryň imany şekilli iman we gaýrat nesip etsin. Allah subhanahu wa taala bizlerge hem olaryň itaat şekilli itaat nesip etsin. Olaryň ihlaslary şekilli ihlas nesip etsin. Olaryň takwaly şekilli takwa nesip etsin. Sahabalar şekilli dinimizden, imanymyzdan, Kur'anymyzdan, mesjid we medresämizden, ulama we tulaba we huffazlarymyzdan, mujahidlerimizden, nizam-y islamymyzdan difa etmeklige hemmelerimize sagyr we kebir, baý we garyp, aýal we erkek dest-be-dest bolup, synamyzy sofar edip, janymyzy, ganymyzy gurban edip, malymyzy gurban edip, Islam we Kurandan difa edip, kyýamat güni arşyň saýasynda, Jennetil Firdawsda sahabalar bilen duşup, Muhammedur Resulullah pygamberimiziň şefaatyny kesp edip, Allanyň didaryny nesip etme, kesp etmekli hemmelerimize nesip etsin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun we salamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu taala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin.